öýrenip esen biçak amatsız ýagdaýda budrat bilen dören, öýdünü sagdyn kommunistik garaýyş kemale getiren ajaýyp bir ýigit diýip ýazdy. Emmetin bir zat var ýaşylyp. Salam aleykum. Salam aleykum adamlar. Adamlar. Halkara ýagdaýyň nähil dartgynyny bilýän bolsaňyz gerek. Ýagdaýyňyza mowdel. Häzirlik meni siz degendirip biljek del. Ýöne siz nähil arz şikaýetyňyz bolsa, aýdyp oturuň. Aýplaşmasaň men senden bir zat soraşak. Sora ne peta sora? Taşkentde oturup tutyan ornun ulumy. O da näme üçin gerek? Ne peta? Ne bele? Awa? Eger öýürdüm bolsama Taşkent diýip durjak dälle, gönşýörük gaýdy berjek. Şu ýerde de saňa münasip iş tapylar. Ne peta? Meni ol işe saýladylar. İş jogapkärlimen täjikleri de, özbekleri de, kırgızlary da jogapkär. Oho. Oňaly bolsa gatgowy. İşler ver. Men ýene bir zat soraýynda. Soraň ne peta? Sen Lenin'i gördünmi? Она не излечивает сразу от недостатков в прошлом, от безграмотности, от некультурности, от наследия Великой войны, от наследия грабительского капитализма, но зато она дает возможность переходить к социализму, она дает возможность подняться тем, кого угнетали, и самим брать все больше и больше в свои руки все управление государством, все управление хозяйством, все управление производством. Советская власть есть путь к социализму, найденный массами трудящихся, и потому верный, и потому непобедимый. Ilişim obrady hiç haçan gödemimden gitmez. O tribuna çıkıp barya kadarlar kışkın. Tütteri asırlanmadı. Yadıma düşüyen. Tel sıralar dine baylarda bu oldu. Anne olin. Elektrik sıraları. Edil ertekideki yani. O da doğraydı yani. Haklası garyanlar. Yurtta açlık, veyrançılık, ayazlı soğuk, bir delem kayadroplanı. Ay näme? Seynaş görärse. Dilimizi berip kuştarsa. Konstantin Sergeevich. Ava? Samovar qaynap dur ahiri. Yani yok, koca bolgan bunu nömrə çıkıp vereli. Göder göwnüňiz. Niýat Bekov. Özbaşdakly onuny göreşmek üçin men güýç taplajak bolup synandym. O da uğra barmady. Uma açıplar gezlendim. Herhetden arayam geçtim. Eninnem şu duşşumur. Eger kire gaýaty duşmadyk bolsa näme derdiňiz? Türkmenistana barar mısın? Bilmedim evveli ente. Ama köp satır oylamak gerekti. Näil karara geldiňiz? Doğrusu men daşary ýurtda galyp bilýärdim. Öňe yüregim şu watan küýsep durdy. Sizin şu ýerde nähili täze jemgyýet guruşmagy öýretim geldi-de. Dine görmekçimi? O şeýle. En sowatly adam. Bile bolsa sowatly adamlar gerek.
Eger de bizden günen geçti. Sana inansak, hep yürekten öz halkına hizmet eder mi? Adil olsun. Bolşevikler partiyasının Amerika komitetinin adından hem de büyük vatanının yaşlı halklarının adından size yalkımlı Bolşevik talanı koşuluyor. Sizin Sovyet Sosyalistik Respublikanın bir karar edilme ulen min saat biroktan ekli Türkmen halkını kutluyor. Sizin acayip güneşli ülkenizin halkı goy bağışlı olur. Beyleki doğunluk halklarınız bilen birlikte yağıtı geleceğinizin yolu hatta aydın olur. Sizin yağıtı geleceğiniz hakkında, sizin onu durmuşunuz hakkında pek iliç öngden ardığı yer. Yoldaşlar, Vladimir İliç Lenin şeýle diýipdi. Geleceğinizi öz eliniz bilen özüňiz guruň. Çünkü size berek vadi, sizin özüňizden öňöt biljek ýokdur. Elin gidem asırlar boyu dewam edip gelýän däp desturlarymyzyň iň gowusyny, ýagny mehmanteýçiligi, dostluk duýgularymyzy alaryň, dutarlarymyzyň owazyny, halimizin nağışını kâdını sular bilen bedädim. Yanıp turan tireler bir ýerge çeviklemeli. İdegalaklygy ýok etmeli. Dini fanatizmi ýok etmeli. Feodalyga garşy berk durup göreşmeli. Sovet häkimiýeti bize dogonluk halklar bilen birlikde öz başlyk durmuşymyzy öz elimiz bilen gurmaga mümkinçilikler etdi. Türkmenistan Sovet Sosyalistik Respublikasynyň işi daýhan hem Gyzyl esgerläriniň birinji gurultaýy işi daýhanlaryň dogonluk raýdaşlygyndan uranyp Sovet Sosyalistik Respublikalar Soýuzynyň hataryna girmeli diýip karar etýär. Yollaş ataway. Olar bir yer kep kellem almak isleýän oklar. Salam adamlar. Ana adamlar, bir yer su paylaşyny geçirip gutarykmyşyňyz diýip eşitdimler. Araňyzda närazyňyz barmy? Ha? Beri iki adam näge gel? Biýjen näde oratantyňyzda? Yok, iyice doğru atıllı. Koyalım öyle araysın. Yolluk, Tarhan, Aydın. Ay, bizi bir karamaya adamlar. O yere biz münafip değil. Durentek.